Aglawa köpçülügi musulman ilatly Türkmenistanda ýene-de islama uýan dinçilere basış güýçlendi. Şunlar köçä hijaply çykýan zenanlar saklanyp polisiýa alınıp gidilýär. Aşgabatda hijap takynan aýal gyzlar güýç gulluklar tarapyndan saklanyp ýaşaýan ýerlerindäki etrap prokuraturasyna alınıp barylýar we soragy çekilýär. Adatlyk radiosynyň habarçysynyň bu arada 31-nji oktýabrda beren maglumatyna görä, saklanan zenanlaryň ýanynda mobil telefony bar bolsa elinden alınıp Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleri tarapyndan barlanýar we mobil telefonunda edilen hereketler jekmejek öwrenilýär. Soraw çäresiniň barşyna zenanlara türkmen milli egin başlarından başga, ýagny Arap medeniýetine mahsus bolan egin eşikleriniň dünýäwi Türkmenistana gadagan edilýänligi düşündirilýär. Olary başyna ýapmak istese türkmen aýal gyzlarynyň kellesine daňýan ýalyklarynyň şekline geýmäge borçlandyrýar. Diýip ýagdaýdan habarly çeşmeleriň biri gurrun berdi. Azatlyk bilen howpsuzlyk aladalary sebäpli anonimlik şertinde gürleşen Aşgabatly çeşmeler hijaply saklanyp soragy çekilen zenanlary mundan beýlek gara sany we goşulanlygy aýdylýar we olara daşar ýurtlara çykmagyň gadagan edilenligi duýdurulýar. Eger saklanan hijaply zenanyň ýanyna telefonu bolmasa, onuň ýaşaýan ýerine baryp jaý dörýärler we telefonu, kompýuter, notebook ýaly özlerini gyzyklandyran elektronik enjamlar alýarlar we olaryň içindäki düzümi öwrenmek üçin guralary esli wagtlap saklaýarlar. Diýip ýagdaýdan gönden göne habarly çeşme aýtdy. Şeýle-de köpçülik öňünde dini şekli görünýän zenanlaryň ýaşaýan ýerlerinde jogapkar bölüm polisiýa işgärleri öýme-öý aýlanyp, olary hijap giýmezlige ündýärler. Hijaply diňe öýde bolup bilerseňiz, daşary çykanda bir meňdeş hemme aýal gyzlara kybapdaş giýinmeli diýip polisiýa işgärleriniň düşündirýänligini habarçy belliýär. Azatlyk radiosy paýtagty hijaply zenanlaryň saklanmagy bilen bagly ýagdaý we onuň sebäpleri barada kanun goraýjy wekillerinden resmi görnüşde maglumat alyp bilmedi. Habarçylarymız dine uýýan raýatlaryň gitdigi köpelýänligini we olaryň arasynda ýaşlaryň köpdigini belliýärler. Olaryň sözlerine görä ýurtdaky agyr sosial-ykdysady şertler keskinlik we hökümetiň gysyşy raýatlarda garşylyk duýgularyny güýçlendirýär. Erkek we zenan adamlar, gyzlar we oglanlar öz owalarynda we şäherlerinde mollalardan gizlin sapagalýarlar. Olar şeýdip reallykdan daşlaşyp hökümetiň alyp barýan propagandasyna täsirsiz bolýarlar. Hökümetiň teleýaýlymlaryna we radiosyna giýje gündüz ýurduň parahatçylykly we awadançylykly garaşsyz bakywy tarap siýasatynyň halk köpçüligine täsir bolmaýar. Adamlar özleriniň ruh dünýäsini kanagatlandyrmak üçin özleriniň içki dünýäsini çümp, ruhu boşluklaryna teselli tapmak üçin dürli dinlere uýup, şondan yüreklerine yeňillik gözleýärler. Diýip çeşmeleriň biri belliyar. Azatlyň Türkmenistandaky çeşmeleriniň sözlerine görä bu ýagdaý hökümetde alada döredýär we ýurt resmiýetleri ilata basyş üstü bilen ýagdaýa reaksiýa görkezýärler. Türkmen hökümeti dinçileriň en çemel we iýdarlanmagyna degişli ýagdaýlary resmi derejede düşündirmeýär. Halkara hasawatlarynda dünýä derejesinde din azatlyklaryny iň gödek diýip bilýän ýurtlaryň hatarynda gyzalýan Türkmenistanyň hökümeti tanqidlary resmi görnüşde kabul etmeýär. Türkmen wekilleri adam hukuklary boýunça ýurduň öz üstüne alan halkara borçnamalaryny ýerine ýetirişi barada berýän döwürlüğin hasawatlarynda iratyň din azatlyklarynyň berjaý edilýänligini öňe sürýärler. Şeýle-de bolsa türkmen häkimetleri dinçilere gözökçüligini we basyşyny soňky 1 ýyldan gowrak wagt bäri hasam güýçlendirdi. 2023-nji ýylyň bahar aýlarynda aýal gyzlara dini ynanjy sebäpli basyş görkezilip, Milli Howpsuzlyk hem Içeri işler ministrlikleriniň işgärleri mesçide barýan namaz okuyan we hijap atanýan aýallary soragy çekip başlady. Mesçide gatnaýan erkek ýaşlary hem basyş edilýär. Oktýabryň başynda Milli Howpsuzlyk ministrliginiň işgärleri Balkanawatda türkmen başyda we beýleki etraplarda mesçide gatnap namaz okuyan we juma namazyna barýan ýaşlaryň ençemesini soragy çekdi. Şeýle-de vilayetlerde dinçi görünýän adamlaryň iýdarlanmagy döwlet ýolbaşçylarynyň sapar edýän wagtynda güýçlenýär. Awgustyň başynda prezidentiň maşgalatynyň Abadada din jalan wagtynda Balkanda hijap takynan aýallar we sakally erkekler polisiýa tarapyndan saklanyp, erkekler sakalyny sirmaga mejbur edilip aýallary hijap takylmaz ýaly basyş edildi. Şonda polisiýadaky çeşmeleri çäklendirmeleriň sebäbini düşündirip, sebäbi bu prezidentiň halamaýan zatlarynyň biri diýipdi. Sünni musulman dinine uýan ilatly dünýäwi döwletiň ýolbaşçylarynyň dini ibadatlaryna ýygyderli gatnaşmagy resmi derejede dawralanýar. Prezident Serdar Berdimuhammedow we öňkü prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň haç ziýaratlary mesçitlerde namaza gatnaşmagy, sadaka bermegi döwlet telewiziýasynda ýygyderli görkezilýär. Ýurtda gurulýan mesçitlere olaryň atlary dakylýar.
Mara welaýatynyň administrativ taýdan tutsak edilen adamlar şeýle-de çağırış boýunça harby gullukçylar paýty ýygmaga mejbur edilýärler. Bu aralykda büdjet işgärleriniň paýty möhüm bilen baglykda pul ferişteleri ýygnalyp alanýar. 10-15 gije günni möhlet bilen administrativ tutsaklyga höküm edilen adamlar ýa-da serhoşlukda saklanyp polisiýa bölümlerine eltilen adamlar galy bersede 3-6 ay möhlet bilen zähmet döziş edaralaryna çekilen raýatlar paýty ýygmaga mejbur edilýärler. Diýip Azatlyk radiosynyň Mara welaýatynyň Akçeşmeleri 1-nji noýabrda Sebitden maglumat berdiler. Şol bir wagtda Sebitde çağırış boýunça harby gullugy geçýän eskerler hemde jemaat gullugynyň işçileri hem ýygyn möhümine çekilýärler. Bayram Ali Trawynyň ila tarapynda Bolşoy ças diýilip tanalýan harby bölüminiň eskerleri paýty ýygymyna köpçülikleýin çekilýärler. Gogoça meýdanlaryna jemaat gulluklarynyň tämizlikçilerini hem görmek bolýar. Diýip Çeşmeler aýdýarlar. Bu aralykda paýty möhümine töleg esasyna meýletin gatnaşan ýerli ýygymçylar 1 kilogram ýygnalan paýty üçin tölenýän zähmet tölegleriniň ujuýupsyz bolanyny sebäpli elleriniň paýtydan sowýanyny aýdýarlar. Paxta ýyganyňa degen ok 1 kilogram paxta üçin 40 teňe tölenýär. Biziň her günde ýygan paxtamyz güne bakar ýagyny satyn almagy, hatda kir sawun satyn almagy da ýeten ok. Ýygnalan her 1 kilogram paxta üçin bize 4-5 manat möçberinde töleg geçirseler, biz hem paxta ýygardyk. Diýip Sebitin daýhan birleşikleriniň birini öňler meýletin ýygyn möhümine gatnaşan ýerli ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşyk aýtdy. Azatlygyň çeşmeleri ýygyn möhümine öňler öýe islegleri bilen gatnaşan adamlaryň ençemesiniň soňky wagtlarda hojuluklarda ýer agdaryp ýa-da toý märekelerinde gap-gat ýuwup gazanç edýänliklerini aýdýar. Gap-gat ýuwup eden gazanjyň paxtadan hat girdejili bolýar. Diýip öňkü ýygymçylar aýdýar. Mundan öňe Azatlyk radiosynyň Balkan welaýatyna habarçysy bu sebäpde ýygnalan 1 kilogram paýty üçin ýygymçylary 1 manat möçberine tölegleriň tölenýändigini, häkimetleriň bolsa, güni batar sebäpde bu tölegleriň 1,5 manat içine çykarylmagyny talap edýänliklerini habar berdi. Türkmenistan administrativ hukuk bozulmalaryny edip iş kesilen adamlara ýa-da spirtli içkilere garaşly bolup polisiýa tarapyndan saklanan adamlara häkimetler tarapyndan paýty ýygdyrmak tejribesi öňden bäri saklanyp galýar. Şol bir wagtda zähmet düzüdüş edaralaryna iwerilýän raýatlar hem paýty zähmetine çekilip birinýär. Bulardan başga da Türkmenistanyň hökümeti döwlet idara karhanalarynda işleýän büdjet işgärlerini hem paýty ýygmaga mejbur etmekde tanqid edilýär. Azatlyk radiosynyň Mara welaýatyna habarçysy we Çeşmeler şu günler günorta günler sebäpde döwlet idara karhanalarynın işgärlerinden paýty möhümine mejbur pul gatançlarynyň ýygnalyp alınýanyny aýdýarlar. Bu tejribe hem ýurdun paýtyçylyk pudugyny ýyllar boýy däp bolan tejribe bolup maliýe ferişteleriniň möçberleri wagtaly onlarça manatdan ýüzlerçe manata çene çykyp bilýär. Büdjet işgärleri maliýe gatançlary bilen köplenç öýdorunlaryna ýygymçy işçileri paýty möhümine uğratmaga mejbur bolýarlar. Türkmenistanyň şu ýyl resmi taýdan 11 sentýabrda bagdalygy bilen paýty möhümi ýurdun durly sebäplerine ýam awgust aýyna batlany. Şeýle-de bu ýyl Türkmenistan paýtaçylyk pudugyny ýetkinjekleriň zähmetinden peýdalanylmagyny kanun taýdan gadagan edip ýygyn möhümine girişdi. Ýönelatlygyň habarçylary kanunçylygy aramazdan sentýabryň 1-nji hepdesine Lewan polatyna mektep okuwçylarynyň ýygyn möhümine hinidem çekilýänliklerini habar berdiler. Bu habarlaryň ýygyny üstümizdäki paýty möhümine resmi taýdan bagdalygy berilmeginiň öňü tirasyna bu ýyl milli howpsuzlyk işgärleriniň hut öýelleriniň gowuçy meýdanlaryna gödäwçilik edýänlikleri ma'lum bolupdy. Bu aralykda üstümizdäki ýylyň hasylynyň Türkmenistana paýtanyň döwlet satyn alyş narhy hem ýokarlany. Ma'lum bolşýar Türkmenistana daýhanlar şertname esasyna döwletiň kärine ýerlerini gowuçy ösdürip ýetişdirýärler we ýygnalan hasyly döwletiň keskitden narhyndan döwlete satmagy borçlanýarlar. Bu ýyl naq paýtanyň tonusy 1355-1500 manat bolanlygyndan 4550 we 5000 manata çenli götürildi. Ýüpek paýtanyň tonusy 1820-2000 manat bolanlygyndan 6100-6700 manada götürildi. Paýtanyň döwlet satyn alyş narhy hasyl möhümine we hiline laýyklykda ýetgäp bilýär. Ýöne bu bahalara paralel käriniş daýhanlar paýtanyň çykdyjylarynyň hem ýokarlanyny aýtdylar. Azatlyk radiosy Mara welaýatynyň administrativ hukuk bozulmalaryna iş kesilen adamlaryň hem de çağırış boýunça harby gullukçylaryň ýygyn möhümine mejburi çekilmekleri barada ýerli häkimetlerden resmi tesbir alyp bilmeýär. Aşgabatda güne bakar ýagynyň ardan bagadan sowdasy ýoly goýuldy. Tutuş ýurtun çötümlük ýagynyň gytalmagynyň we gymmatlamagynyň fonunda paýtagtda birden ardan ýagyn satuda peýda bolmagy vilayet ýaşaýjylarynyň ýag satyn almak üçin paýtagtda köpçüliklerin gatnamagyna sebäp boldy. Bu arada Azatlygyň habarçylary 1-nji noýabrda maglumat berdiler. Paýtagtyň döwlet dukanlarynda satylýan güne bakar ýagynyň 1 litri 18 manat diýilip görkezilýär. Bu ýagyn xridary iňňän köp bolýar, nowaty durýan alyjylaryň arasynda
Aşgabatyň etegindäki owalaryň ýaşaýjylary we hatda beýleki welaýatlardan gelenler hemken. Paýtagyt bilen owa ýerleriniň üpçünçiliginiň we durmuşynyň arasynda ägir doly tapagyt bar. Munyň netijesinde owa ýylatynyň paýtagty azyk migrasiýasy söredi. Şu günler bu hasam gözelýär. Dip Aşgabatly Çeşme gurrun berdi. Owa yerlerinde döwlet dukanlarynda günebakar ýagynyň satuwda peýda bolan wagtynda onuň 1 litri 25 we 30 manat aralygynda bahalanýar. Hut şonuň üçin owalaryň ýaşaýjylary günebakar ýagyny satyn almak üçin paýtagta köpçüliklerin gelmeli bolýarlar diýip Çeşme belleýär. Emma paýtagtyň döwlet dukanlarynda ýag diňe propiska ýazgysy boýunça satylýar. Paýtagtyň dukanlarynda satyjylar alyjylaryň pasportyny barlap, paýtagtlylara her adam başyna 1 litr günebakar ýagyny satýarlar. Bu ýagdaýda paýtagta ýazga durmadyk alyjylar Aşgabatlylardan ýag satyn alyp bermegi haýyş edýärler. Aşgabatdaky habarçymyza görä häzir şeýle ýagdaýa köp duş gelse bolýar. Aşgabatly çeşmeler ösümlük ýagynyň birden arzan bahadan satylyp başlanmagyny we bu sowdanyň diňe paýtagt bilen çäklenmegini häkimetleriň azyk krizisine ýaşyrmak synanşygy bilen düşündirýärler. Daşary ýurt habar beriş serişdelerine Azatlyk radiosyna azyk haritlarynyň gymmatlamagy barada berilen habarlaryň ýygyny häkimetler paýtagtda, ýagny ähli daşary ýurtlaryň ýerleşýän ýerine döwlet dukanlaryna günebakar ýagynyň 1 litrini 18 manatdan satyp çykardy. Türkmen hökümeti gözboýagçylyk syýasatynyň el çekmeýär. Dip sowda wekili aýdar. Türkmenistanda günebakar ýagy oktýabryň başynda birden esli gymmatlapdy we satuwdan aýrylypdy. Iki hepdelep günebakar ýagynyň hiç bir görnüşi ne döwlet dukanlarynda ne de hususy sowda nokatlarynda boldy. Oktýabryň ortalarynda günebakar ýagy gaýtadan satylyp başlandy we öň 18 manada duran arzan ýagyň 1 litri 36 manada satyldy. Daşary ýurtly ösümlük ýagynyň bahasy 68 manada çenli barp ýetdi. Soňky günlerde Liwap vilayatynyň döwlet dukanlarynda hem günebakar ýagynyň arzan görnüşi satylyp başlandy. Azatlyň Gündor vilayatyndaky habarçysy Türkmenawatda we oňa ýakyn bolan etraplarda döwlet dukanlarynda ortaýa öndürilenligi aýdylýan rafinirlenen günebakar ýagy satywa çykarylyp, onuň 20 manatdan satylýanlygyny 1-nji noýabrda habar berdi. Emma yerli çeşmeler ýagyň ýytynyň ýakymsyzdygyny aýdýarlar. Diwa 6 aýatly günebakar ýagy satylýar. Gawyň arkasynda dezadirlenen diýilip ýazylgy. Emma gawyň agdyny açdygyň polimer reziniň ýygy bilen garşan turşan gatyň ýygy gelýär. Dip Türkmenawatly Çeşme gurrun berdi. Liwaply çeşmeler döwlet tarapyndan arzan bahadan satywa çykarylan günebakar ýagynyň hiliniň pesligine teretmezden onuň hyrydarynyň köpdigini aýdýarlar. Adamlar ýagdan gelýän ýakymsyz ýyty aýyrmagyň dürli ýollaryny gözleýärler. Ýagy satyn alan ulum ýakymsyz ýyty aýyrmak üçin açyk gazyna salyp ýagy köýdürdüm, emma şonu da ýyty gitmedi. Goňşym bolsa ýagda bir zatlar gowurmazdan ozal oňa vanilin goşmaly diýip maslahat berdi. Şondan soň biraz ýakymsyz ýyty aýryldy. Dip Türkmenawat şäheriniň ýaşaýjysy gurrun berdi. Mundan öň şäheriň köneçiler bazarynyň ýanynda we Gök bazarda öndürüjisi belli bolmadyk günebakar ýagy arzan bahadan satylýardy. Türkmenawat şäherindäki çeşmeler şol peshili günebakar ýagynyň sowdasynyň bir hepde goly wagtdan soň doly ýatyrlandygyny aýdýarlar.